Aşgabatda it pişikler däherlenýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatda jemaat gullugynyň işgärleriniň eýeli we eýesiz it pişikleri däherlemek hemde olary ýitirim etmek işlerini alyp barýanlygyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä şu günler ýer säherler şäheriň zirdibil diňilýän ýerlerine pişikleriň jesetlerini görmek mümkin. Yerli ýaşaýjylar olaryň jemaat gullugynyň işgärleri tarapyndan däherlenip öldürilýänliklerini gurrun berýärler. Habarçy Aşgabatyň Nurmuhammed Andalyýew köçetiniň protokol köçeleriniň birine öwrülmeginden soňra köçäniň ugrundaky ýykmany pişikleriň dolu diýen ýaly ýitirim bolanlygyny habar berýär. Ol köçäniň miras düşer üçin protokol köçe öwrülendigini, şondan soň onuň ugruny öňler gözeýilýän ýykmany pişikleriň köçe algamak ähtimallygynyň öňüni almak üçin olaryň ýitirim edilendigini aýdýar. Nurmuhammed Andalyýew köçesi Saparmurat Türkmenmaşşa ýoluna paralel ýerleşýär we Mawtumulu ýoly bilen kesişýär. Türkmenleriň arasyna prezident Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow miras düşer hökmüne garalýar. Inni galanjy it pişikleri hem ýok edýärler diýip bir paýtawt Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol jemaat hojalygynyň işgärleriniň eýeli we eýesiz it pişikleri ýok etmek işleriniň diňe bir şäheriň merkezinde ýa-da Gawdan adlandyrylýan etrapçyda däl etem şäheriň beýleki künjeklerini de alınıp barylýanyny aýdýar. Meselem summar dukanynyň gawatlaryny öý pişikleri howlullaryň töweregini arkaýyn gezip ederdi diýip şäher ýaşaýjysy gurrun berýär. Ýöne olar üçin geçen hepde ýagdaýlaryň üýtgenligini aýdýar. Bir denan öz pişigini tapanyny pişigiň agdyndan köpük gelen ekenlip ol sözüne goşýar. Habarçynyň sözlerine görä jemaat hojalygynyň işgärleri we uniformasyz adamlar etraplara aýlanyp itleri we pişikleri gözleýär. Däherli iýmit taşlamak üçin olar haýyt hojalyklaryň it pişik saklaýanlygyny çağılardan soraýar. Hatda aýdylşyna görä olar uly ýaşly ýetkinjekleri ujuýupsyz tölew hödürläp olardan däherli iýmiti pişiklere bermegi soraýar. Itleriň gezmelýän ýerlerine we birinji gatda it pişik saklaýan öýleriň işiklerine möhleti geçen kalbasalary we balyk kellelerini taşlaýarlar diýip şäher ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä odalar ýeten öý haýwanlaryny angardan tapmagy we olary ýygyna satyn almagy mümkinçilik bolan bolsa, häzir öý haýwanlary dereksiz ýitýär. Angara hiç kim goý berilmeýär diýip habarçynyň söhbetde aýdýar. Mundan ozal Azatlyk radiosy çoğunludaky it penahanasyny öýsiz itleriň ýok edilişi barada habar beripdi. Habarçy jemaat gullugynyň işgärleriniň ýykmany it pişiklere garşy görüşde bolanýan ulaglarynyň ýyla tarasyna et uwejy adlandyrylýanyny aýdýar. Tutulan we ogurlanan itleriň nirede saklanýanyny häzirlikçe ma'lum näl diýip bir ite ýesi gurrun berýär. Onuň sözlerine görä öňler it pişigi awlayan jemaat gullugynyň işgärleriniň öýleri haýwan hukuklaryny goraýjylary jaň edip tutulan haýwanlara baha kesip olaryň käbirini ýygyna gaýtaran bolsa, häzir uşdan tutma arastaçylyk barada ýokurdan görkezme berilipdir diýip bir haýwan hukuklaryny goraýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda onuň sözlerine görä adamlaryň durmuş şertleriniň yaramazlaşmagy bilen öýünni alyp saklaýan hojalyklaryň arasyna itlerini taşlaýan adamlar bar. Türkmen mediýasy döwlet başçysyny we onuň käbir maşgala agzalaryny öý haýwanlarynyň howundary hökmüne görkezýär. Prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow hathyl halkara Türkmen alawa itleri assosiasiýasynyň başlyklygyna bellenipdi. Türkmen paýtagtynyň alawa itiniň 6 metrlik heýkel oturduldy. Galyp ertede Türkmen häkimetleri bayramçylyk gawatlary ýa-da möhüm çäreleriň öň ýany Aşgabatda ýykmany it pişiklere garşy görüşi güýçlendirýär. Bu ýyl aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde ýurtda ilkinji gezek it bayramy bellenir. Bu bayramçylygy gawatlap Türkmen häkimetleri alawa itleriniň arasyna göderlik bäsleşigini geçirmäge taýýarlyk görýär.